Gepleýär Azatlyk Radiosu. Assalamu alaykum hormatly dinleyijiler. Eferde dünýä türkmenleri gepleşýümiz mikrofon öňünde maksat Ataýew. Azatlyk Radiosynyň Dünýä Türkmenleri programmasynyň nowatda sanyna Türkmenistanyň energetika siýasaty, hususan gazyralaşyklary barada 13-nji noýabrda efire beren makalamyzyň dogry mazmuny bilen tanyş edýäris. Bu makalanyň dogry mazmuny başga-da bir topar detallary, ýagny jekme-jeklikleri özüne jemleýär. Türkmenistan özüniň TV gaz serişdeleriniň global bazarlarda uly isteklerden peýdalanýanyny, halkara hyzmatdaşlar bilen bu uğurdak suwda gepleşikleriniň gyjymlaşýanyny aýdýar. Energetika ekspertleri dünýäde TV gaz gorlary boýunça Russiýadan, Irandan we Katardan soň 4-nji orunda durýan ýurdun eksport kuwatyny üns merkezine çekýärler. Bugunky günni türkmen gazyna bolan islegler demirgazyk, günwatar we günnogor uğurlar boýunça ýokarlanýar. Şonuň üçin biz her günni dürli aljylar we ýurtlar bilen gepleşikler tapgyryny geçirýäris. Diýip Türkmengaz döwlet konserniň başlygy Maksat Babaýew 23-25 oktýabrda Aşgabatda geçirilen Halkara Neft gaz konferensiýasynyň çäklerini jurnalistleriň öňünden çykyşyny aýtdy. Türkmenistanyň Sowda Senagat idarasyna geçirilen halkara maslahaty ýokary derejeli neft gaz resmileri, daşary ýurt wekilhanalarynyň ýolbaşçylary, şeride energetika pudugyny iş alyp barýan ýerli we daşary ýurt kompaniýalarynyň wekilleri hemde media guramalarynyň birnäçesi gatnaşdy. Bu maslahat Türkmenistanyň neft gaz pudugyny ünitjekdi. Ýurdun eksport ugurlary we bu ugurda gödeňine tutulýan meýnamlar barasyna käbir täze maglumatlary köpçülüge aşkar etdi. Bu konferensiýanyň dowamyny türkmen gazynyň Russiýa ugru boýunça eksport edilmeginiň eýýam ýylyň ortalaryna togtudylanlygy ma'lum boldy. Iki ýurdun arasyny 2019-njy ýylda 5 ýyl möhlet bilen baglaşylan gaz şertnamasynyň möhletiniň uzaldylmanlygyny bu konferensiýadan ozal ne türkmen ne de rus resmileri köpçülüge ma'lum edipdi. Ýa-da 2016-njy ýylda Türkmenistanyň TV gaz satyn almagy beseden Russiýa 2019-njy ýylyň iýun aýyna ýylda 5 milliard kub metreçini türkmen gazyny satyn almak barasyna 5 ýyl möhlet bilen şertnama baglaşypdy. Döwlet heçligine Rus media serişdeleri Türkmen gaz konserniň başlygy Maksat Babaýew salgylanyp iki ýurdun arasyna gaz şertnamasynyň möhletiniň baha sebäpli uzaldylmanyny aýdýar. Ykdysadyýetynyň agramly bölegi esasan ýanygyç eksportlaryna garaşlyk alýan Türkmenistan häzirki wagtda esasan Hytaý ugru boýunça TV gaz eksport edýär. Şol wagtda türkmen resmileri Merkez Aziýa sebäpini hem Türkmenistanyň gazyna bolan islegleriň ýokarlanýanyny, Iran, Irak, Türkiýe we ondan aňry Ýewropa ugrulary boýunça eksport mümkinçiliklerini giňeltmegiň gödeňine tutulýanyny aýdýar. Galaberside Türkmenistanyň näçe millardan bäri günür tazy ýurtlaryna, Awganystanyň üstü bilen Pakistana we Hindistana gazy bermegiň hem üstüne işleýär. Türkmengaz döwlet konserniň başlygynyň orunmasary Murat Arçaýew Neft gaz forumynyň meýdançylarynyň çykyşyny Türkmenistan bilen goňşy Gazagystanyň arasyna gazyralaşyklaryň mümkinçiliklerini ünitip çöküp şeýlediydi. Gazagystan türkmen gazyny satyn almagy isleg bildirýär. Taraplaryň arasyndaky degişli gepleşikleriň ýakyn wagtda başlamagyna garaşylýar we hemmedat täzirçilik şertlerini esaslanar. Diýip Arçaýew aýtdy. Türkmenistan 2020-nji ýylyň dekabr aýyna goňşy Özbegistan bilen ilkinji gezek gaz şertnamasyna gol çöküp bu ýurda ýylda 2 milliard kub metreçini TV gazy bermek boýunça ulalaşyk gazanypdy. Ýöne energetika synçylaryna görä Russiýanyň Özbegistan we Gazagystan bilen arada gaz sewdasyny giňeltmek tagallalary Türkmenistanyň bu ugurlary boýunça bar bolan eksport mümkinçiliklerini çäklendirip bilýär. Düýbi Britaniýada ýerleşen Meetings Geňeşdarlyk Guramasynyň energetik howpsuzlygy boýunça bilermeni John Roberts Türkmenistan bilen Özbegistan we Gazagystan arada bar bolan gaz geçirici ulgamlarynyň ýurtlaryň arasyna gaz sewdasynyň ýoly goýulmagyna tehnik taýdan mümkinçilik berýändigini, ýöne munyň amala aşyrylmagyna syýasy erkin tehniki zerurluklardan has möhüm orun eýelýändigini aýtdy. Technically, no significant problem. Teknik taýdan uly bir mesele ýok. Ýöne syýasy taýdan eýýän bir başga mesele. Özbegistan, Gazagystan we Türkmenistan bu urda hyzmatdaşlyk etse bir maksada laýyk bolar. Özbegistan we Gazagystan gaza mätäç, Türkmenistan gaz eksportuna mätäç. Ýöne muňa garamazdan olar ilmi-damada wagtlaýan alalaşykdan başga alalaşyk gazanyp bilmeýärler. Munyň aňyrsyna bahalar boýunça düşünşmezlikleriň ýatan bolmagy mümkin.
temporary agreements. And I think in that sense, this may be a reflection of arguments over pricing. Deyip Roberts aýtdy. Gazagystanyň prezidenti Kasym Jomart Tokayewiň geçen aýda Aşgabatda manaşyran saparynyň çäklerini Türkmenistan bilen Gazagystanyň arasyna energetika pudowyny hyzmatdaşlygyň ugurlaryny giňeltmek boýunça birnäçe resmi namlara gol çekildi. Ýöne Türkmen medeniýeti mundan odalan birnäçe gezek Gazagystanyň türkmen gadyna gyzyklama bildirýändigini gaýtalap gelýär. Soňky sapar şeýle maglumatlar hökümetçi neşirlerde 2020-nji ýylda giňlen paýlaşylyp başlanypdy. Ýöne muňa garamazdan taraplar heniz bu ugurda bu tornukly ulaşyk gazanyp bilmedi. Yerli medeniýet 2023-nji ýylyň mart aýyna türkmen gadynyň Gazagystana iýerilip başlanjakdygyny aýtdy. Ýöne bu hem amala aşmady. Türkmenistan Özbegistan we Gazagistan arasyna gaz gepleşikleri Russiýanyň Özbegistan we Gazagistan bilen gaz ulaşyklaryny giňeltmek göçümleriniň kölegesini galýar. Russiýa 2023-nji ýylyň awgustyna Gazagistan we Özbegistan ýaly Amerika dazy ýurtlaryny ödeçin alýan 3 taraplaryň gaz birleşigini döretmegiň gödeňine tutulýanyny we muňa beýleki döwletleriň hem gyzyklama bildirýändigini aýtdy. Bu beýanatyň ýa-ni Türkmen Gaz döwlet konserni bu meselede Türkmenistanyň hem bähwitleriniň bolunyny aýdyp 3 taraplaryň gaz ulaşygy diýilýän babatyna Russiýadan aýdymlyk talap etdi. Finçler Russiýanyň Gazagistan we Özbegistan ugurlary boýunça gaz eksportlaryny artdyryp Rus gazynyň Merkez Aziýa Hytaý gaz geçirjisiniň üstüne hem Hytaýa gytaklaryň eksport edilip bilinjekdigini aýdýarlar. Ýurtlaryň arasyna gaz söwdasy boýunça bahalar aýan edilmeýär. Ýöne ýanygyç meseleleri boýunça Oxford institutunyň 2024-nji ýylyň sentýabr aýyna çap eden hasabatyna Kommersant Rus neşrine salgylanyp ýazmagyna görä, Özbegistan 1000 kubmetr Rus gazyna $160 tölew edilýär we Russiýadan ýylda 2,16 milliard kubmetrçe gaz satyn almak barada ulalaşypdyr. Ýöne hasabat Özbegistan üçin transport ýeňillikleri we ýakyn aralyk sebäpli türkmen gazynyň has arzan bolup biljekdigini aýdýar. Türkmenistanyň ujalýan Merkez Aziýa Merkez gaz geçirjisi de Merkez Aziýa Hytaý gaz geçirjisi de Özbegistanyň we Gazagystanyň üstüne geçýär. Ýani Türkmenistan Russiýa gaz geçirjisi Özbegistanyň we Gazagystanyň üstüne geçip Russiýa barýar. Türkmenistan Hytaý gaz geçirjisi de Özbegistanyň we Gazagystanyň üstüne geçýär. Britaniýaly energetika bilermeni sevit ýurtlarynyň arasyna gaz ulaşyklarynyň ýoly goýulmagyna Russiýanyň kanun taýdan garşy çykmagy hukugynyň ýokdugyny, ýöne onuň syýasy we howpsuzlyk haýwatlary bilen bu sewdalara gatyşyp bilýändigini çaklaýar. It's an interesting phrase way of putting it. Will Russia let them? What degree of control does Russia have in this? It has, of course, no legal right to stop them. Russiýa olaryň öýdara gaz söwdasyna ruhsat berermi? Bu soraw geň. Bu mesele Russiýanyň näme daxily var? Elbetde, onuň hukuk taýdan hiç ýeli daxily ýok. Megerem biz bu ýerde howpsuzlyk basyşlary barada gurrun edýäris. We're talking about political pressure. We're talking about maybe security pressure. Deyip Roberts aýtdy. Ol meselem Gazagystanyň bu wagtda deň agrymly energetika eksport siýasatyny işläp düzenligini, Russiýanyň göwnüne degmän, şol bir wagtda Russiýanyň hem öz göwnüne degmegine ruhsat bermän, öz boluşly energetika siýasatyny durmuşa geçirmegi başaranyny aýtdy. Bilermen bu wagtda Özbegistanyň hem bir meňzeş siýasaty alyp barýandygyny belledi. Ýöne onuň inançyna görä Türkmenistan bu ugurda esasan Russiýanyň göwnüne degmezligi has köp ýakyn edýär. If you're Uzbekistan and Kazakhstan, you don't particularly want to upset Russia, but you also don't want to be upset by Russia. The question is, does Turkmenistan have the same attitude? Bu ýerde bir soraw bar. Ýagny Türkmenistan şol öňküsi ýaly çembeleşýärmi? Sebäbi bir tarapdan bu ýerde Russiýa tarapyndan Türkmenistanyň göwnüne degilýär. Sebäbi mundan beýlek ol Russiýa öz gazyny satyp bilmez. Beýleki tarapdan ol Özbegistany we Gazagystany gaz satmak isleýär. Bu ýerde ýene bir soraw. Bu sewda Russiýanyň göwnüne degermi? Türkmenistan munyň bilen Russiýa bilen iş salışmakdaky psikologik çemeleşmelerini ýitgedýändigini kabul etmäge taýýarmy? The question is, does that upset Russia, and is it prepared to accept that it's changing its psychological approach to how it deals with Russia? Deyip Roberts aýtdy. Ol geçmişde Türkmenistan bilen Russiýanyň arasyna gaz gatnaşyklarynyň wagtary dartykynlaşanyny ýatlap 2009-njy ýylda bolup geçen bir partlamany ýatlady. That really is due to Russia, including at one point Russia taking the incredible step of ordering the Turkmens to stop putting gas into the pipeline and saying that they would have just 12 hours. Russiýa öňürgedek Türkmenlerden gaz geçirjisi arkaly iwerilýän gazy togtatmagy talap etdi. Olar munyň üçin türkmenlere 12 sagat wagt möhletini berdiler. Bu 2009-njy ýylda bolup geçdi.
Russiya 12 sagatyň içinde gaz klapanlaryny yapdy. Türkmenler gaz deskalarynyň işini kadaly besetmek maksady bilen munyň üçin 72 sagat soradylar. Ýöne wagt berilmedi. Rus tarapyndaky klapanlar 12 sagat soň yapyldy. Ýokary basyş bolan soň gaz partlady. Şonu bir işgär bu partlamanyň vakum bombasynyň partlamagy ýaly bolup geçenligini aýdypdy. Bu 487-nji Sinediş bekadynda Ruslar tarapyndan guramalaşdyrylan partlama boldy. Şeýle wakalary düşünseň Russiýanyň bir oýnaýanlygyny ýada salýarsyň. Beýle wakalary nädip kabul edersiň? Şeýle wakalary Russiýa bilen oýun etmeli dälligini düşünülýän waka hökmüne çemeleşermi? Ýa-da şeýle wakalary ýada salyp, şonuň üçin biz özbaşdyk gaz siýasatymyzy durmuşa geçirmeli diýermi? Plays hardball. So that, how do you treat that? Do you treat that as a warning lesson that you shouldn't tangle with Russia? Or do you treat that as an example of saying this is why we need to pursue our own gas policies? Deyip Robert aýtdy. Ol Sowetler döwründe Merkez Merkez gaz geçirjisi arkaly Sowet Soýuzyna ýylda 70 milliard kubmetr möçberini iýerilen türkmen gazynyň ol ýerden Ýewropa Birleşigine eksport edilenini gurrun berdi. Şeýlelikde häzirki wagt Russiýanyň Ukrainada dowam etdirýän uruşy sebäpli Rus gaz importlaryny azaltmaga çalyşýan Ýewropa Birleşigi Sowet Soýuzy döwründe aslynda gyçaklaýyn türkmen gazyny import eden ekeni. Ýöne häzir Türkmenistan bu ugru bilen näde başga ugurlar bilen Ýewropa ýurtlaryna gaz bermelerini ýola goýmaga çalyşýar. Eksport töwre Türkmenistan üçin hazır üstü gaz geçirji tassamasy arkaly Azerbaýjanyň we Türkiýanyň üstü bilen Günorta gaz koridoruna goşulmak iň amatly ugurlaryň biri bolup durýar. Hazır üstü tassamasyny durmuşa geçirmek boýunça Birleşen Ştatlarda esaslandyrylan Trans-Hazar Resurslary kompaniýasynyň geňeşçileriniň biri bolan John Roberts, Hazaryň türkmen ýakasyna Malaziýanyň Petronas kompaniýasy tarapyndan dolandyrylýan mawtumly käniniň Hazaryň Azeri kenarynaky British Petroleum tarapyndan dolandyrylýan gaz ýatagyny içine aralykda uzynygy 78 kilometr deň bolan gaz geçirjini ujuýup sulpla gurmagyň mümkinligini aýdyp bu ugrun Türk energetika resmileri tarapyndan hem oňlanýanyny aýdýar. Ol Türk ýanygyç resmileri bilen geçiren özara gurulun döşüklerine salgylanyp Türkiýanyň türkmen gazyny Iranyň üstüne Hazar deňdiniň üstü bilen Günorta gaz koridoru arkaly kabul etmäge has köp isleg bildirýänini aýtdy. I know from talking to Turkish gas officials that this is not Turkey's favoured route. They don't want to have Turkmen gas in effect coming via Iran or as an Iran swap. Part of the reason Menin Türk neft gaz resmiler bilen geçiren söhbetlerime göre Türkiýe türkmen gazyny Iranyň üstü bilen kabul etmäge mähirli garamaýar. Olar türkmen gazynyň iş ýüzünde swap alaşy arkaly Irandan gelmegini islemeýärler. Munyň bir sebäbi kabul edilen gazyň bir bölegi soňu bilen Ýewropa Birleşigine eksport edilip bilinär. Ýewropa Birleşigi bolsa belli bir derejede Irana garaşly bolan gaza isleg bildirmediler. freed up for onward delivery into the European Union, and the European Union is not going to want to have gas that is dependent in some way on Iran. Deyip Roberts aýtdy. Bulardan başga da türkmen resmileri oktýabr aýynda Türkmenistan, Iran we Irak arasyny üç taraplyň swap ulaşyna gol çekip, Irak Respublikasyna her günde 20 million kubmetr türkmen gazynyň iýerilip başlanjakdygyny aýtdylar. Aşgabatda geçen energetika forumunda resmiler bu ugru boýunça gaz eksportlarynyň şu ýylyň ahyrlaryna çyn başlanjakdygyny ma'lum etdiler. John Roberts Türkmenistan we Iran arasyna, şeýle Iran we Irak arasyna bar bolan gaz geçirji ulgamlaryň kuwatyna baha berip bu ulgamlaryň swap şertnamasyny ýerine ýetirmäge mümkinçilik berýänini aýtdy. Iran bilen Türkmenistanyň arasyndaky körpüje gurtguýy gaz geçirjisi 1997-nji ýylda işe girildi. Uzynygy 200 kilometr bolan geçirji ýylda 8 milliard kubmetr gaz geçirip bilýär. Iki ýurdun arasyna 2010-njy ýylda işe girilen Döwlet Awat Saragyz Hanygyran gaz geçirjisiniň uzynygy 182 kilometr bolup bu ulgam ýylda 12,5 milliard kubmetr gaz geçirmäge ukyplydyr. Körpüje gurtguýy gaz geçirjisi Günbatyr Türkmenistanyň körpüje gaz kaninden göz başalýar. Şu ýylyň ýyluna Türkmenistanyň daşary işler ministrligi Türkmenistan bilen Iranyň arasyna uzynygy 125 kilometr bolan täze gaz geçirjisini gurmak barada ulaşygyň gazanlanyny aýtdy. Munyň bilen Türkmenistanyň Iran ugru boýunça iýerýän gazynyň möçberini ýylda 40 milliard kubmetre çeni ýetirmek meýilleşdirilýär.